Esselamu aleyküm aziz ildeşler. Selamu aleyküm Havmurad ağa. Ve aleykümselam kemine vatandaşlar teyze selamu aleyküm hemmenize sağolun oturanısın. Sağ olun Havmurad ağa. Sizin bilen ekrana çıkmalığımıza köp vaqt oldu. İki çak. İki üç ay O siz olandır olun. belki. Havmurad ağa bugün yine sizi bäre çağırmamın sebebi Oğuzhan'da siz vaqt geçirdiniz de yani. Belli ömrünüzün bölümünü. Şu taydaki Oğuzhan'daki Türkmen doğanlarımıza bir neme hükmünde yani hazır bolyan zatlar Oğuzhan'da karışık ve nävelli de yani geleceğe taraf bir nävellilik var. Bolyan zatlar sebepli. Indi şu arada bizem doğru bilýän maslahatymyzy bermelimi kendi yani hazırdan. Yine Oğan ildeşlerimiz yanlışmalı değil deyip o temanın adı var. Olam ne edip yanlışmalı değil bolýa. Yine Oğanistan eýýän bir 40 yıldan bäri diýip aýdaýyn yani ondan hem köprek de 80 yıllardan bäri. Umuman 70. yılın April ayından beri. şol wagtlardan bäri eýýän yine durgun durnuklu neme siyaseti yok. Hem içindäki hökümet babatda da yok hem daşındaky neme güýçler babatda da. Yani daşındaky güýçler hem her haýsy öz behbidi bilen hereket edýänligi sebäpli ya da öz behbidi üçin hereket etmeli nemeler ine Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan ýaly ýurtlar hereket etmeýänligi sebäpli bolýan zatlar ine şol. Yani aslında seyretsek ine Oğuzhanistanyň Demir Gazyk alýansy da yani Demir Gazygy ýa-da Günorta Türkistan diýip aýdýarlar. Günorta Türkistan diýerler. Ine biz şonu ýaly diýip aýtmaly. Ýewropalılar Demir Gazyk alýansy diýip aýdýarlar. Şol neme sebäpli şol Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistanyň behbidi bolmaly, behbidi nähili bolmaly. Şu taýdaky ýaşaýan adamlar olaryň yani milletinden bolanlygy üçin. Ýöne şo zat ýok, ýöne onuň ýerine okeanlaryň aňyrsyndan gelip Oğuzhanistanyň nemelerine ýönüne, ýoluny ütgetjek bolýarlar, ýol görkezjek bolýarlar ýa-da öz nemeleri üçin. Ýöne şonuň ýalyk bir ýagdaý var we indi şo ýagdaý häzir hasam näwelleşdi yani näme diýsem belirsizleşdi diýerler-de. Indi Talibandan hökümet bolarmy? O Talibanyň ukyby barmy? Talibanyň kadrlar barmy? O Taliban ykdysadyety tutup biljekmi? Önamsız bir guruluş Taliban diýilen näme? Halkara derecede önami gaty pes bolan bir guruluş. Kimler inanyp biler bulara? Oğuzhanistanyň baýlyklaryna göz dikýän ýa şo baýlyklar ulanjak bolýan başga güýçler ynam bildirer. Olam öz behbitleri üçin wagtlaýynça içinde ýaşaýan, Oğuzhanistanyň içinde ýaşaýan adamlaryň behbidine bolmaz diýip pikir edýänse şu wagta çelli bolmady. Hiç zat o ýolunda gitmedi ýa-da gidirmediler ýolunda. Şonuň üçin ine Oğuzhanistan meselesinde şu ýagdaý yani soňky gelen ýagdaýymyz. Indi o Taliban eger ukypsyz bolsa, aýdal ukyply bolsa da bunyň ayağa galmasy, öz ayağında durmagy gaty kyn we köp wagt alar. Yani o wagtyň içinde ýa-da Oğuzhanistanyň içi gowuja güýçden gaçar, güýçden düşer. Olam erbet zat, güýçden düşmek diýmek Oğuzhanistanyň içi garyplyk, ondan soň pulsuzluk, adalatsyzlyk, kanunsuzluk şonuň ýaly zatlar bar. O beýlek tarapdan hem o neme bolup bilýär yani Taliban içeride düzgün tertibi dogry saklap biljek. Mesela bu entek täze neme boldy? Entek hökümet hem ılan edip bilen oklarda şu wagta çelli. Ine şu taýdan hem bilse bolýar. O sen bir aýyň içinde Oğuzhanistany ele geçirdik, o Amerikany kowduk diýip aýdýarlar ýöne
bir aydan bäri hökümet gurup bilen oklar bu nähil bolýar. Ýene bu sonra bulan bir şüphelenme. Soň ýene beýleki tarapy var. Ýene Taliban hakykatdan hem güýçlü bolýan bolsady, bir aýyň içinde Awganistany alyp Amerikany hem o ýurdun içinden çykaran bolsa hakykatdan. Näme üçin Penjiri alyp bilen ok bir aýdan bäri. Bir aýdan bäri Penjiri alyp bilen ok. Demek bu taýda başga bir oýunlar oýnalýar. Bu oýunlar bu oýunyň hem netijesi Awganistanyň içindäki halka bähbitli bolman biler ýani gaty pes bir näme mümkinçilik halka bähbitli bolmagy. Indi bu taýda biz öz esasan hem öz ildeşlerimizi ondan soň özbeklere we täjiklere ýene ýalňyşmal dälligini aýtmakçy bolýas. Ýani şu taýda bir umit dören bolup biler ýene Taliban en azından öňkü hökümet bir zat görkezip bilmedi, belki Taliban görkezer üýtgeşýär diýip näme bolup biler. Ýöne menim pikirimçe Taliban barada hiç kıssanmaly dälmiken diýen sebäbi Taliban entek güýjü dolu eline alan ok. Yani güýjü dolu eline almak diýmek näme? Iqtisadiýetine we siýasatyny dogry oturdup bilseler, ondan soň o Taliban güýjü dolu eline alýar. Ýoksa şu wagtda Awganistanyň dolu territoriýasy Talibanyň elinde diýmek, o güýç olarda diýmek däldir. Çala ýalňyşlyk bolsa iç söwüş çykyp biljek ýagdaýda şu wagt. Bunyň hem çykma mümkinçiligi gaty ýokary, sebäbi provokasiýalar, ýene Awganistanyň içinde 5 uly başga millet ýaşaýar. Sanlary, milyonlary geçýär. Iň azynyň hem sany o 2 milyon, 3 milyona ýetýär. Pikir edip bilýäňizmi? Şonuň ýalak bir kozmopolitan diýilýär-de, kozmopolitan bir ýurdun içinde provokasiýa arkaly iç söwüş çykarmak gaty aňsat we Taliban bunu kontrol edip bilermi diýilen sonra buňa bir näme anyk bir jogap alyp bolmaýar bu arada. Yani Talibanyň ýanky aýdyşymyz ýaly bir nemesi ýok. Kadr potensiýaly ýok. Soňam ideologiýasy düýünden ýalňyş. Iň esasy zat şu taýda. Yani 21-nji asyrda şeriat bilen dolandyryp ýurdun içindäki baýlyklary dogry ulanyp bilmeýär. Onuň üçin akyl gerek, kadr gerek. Näme üçin bunu aýdýan? Ine Halmyrada Awganistanyň baýlyklary Türkmenistanyň baýlyklaryna barabar. Yani bizde bolmaýan zatlaryň köpüsi var, yani altyna çelli var, demir görnüşleri var Awganistan. Ve Awganistan geopolitika taýdan Türkmenistana görä has merkezide yerleşýär. Näme üçin diýseňiz, onuň daşynda 6 sany goňşusy var. Köp döwletde ýokdur, yani 6 goňşuly döwletler gaty azdyr. 5 bolýar, 4 bolýar, ýöne Awganistanyň nemesi 6-dır we daşyna aýlandyr. Yani yerleşen, yani göwrümde görä gatykän goňşusy var we ýine öndürýän Hytaý bar da, dünýäniň önümde öndürýän öndürüjü güýç Hytaý bar. Hytaý bilen hem o goňşu bular we şolaryň ýoly geçýär. Ýine tutuş Ýewropa çelli gidýän o ýol şo Awganistanyň üstünden geçmeli aslında. Ýöne gynansak da şol siýasy neme durgunsuzluklar sebäpli şo zatlar oturan Awganistanda. Oturarma Awganistanyň ýanky Halmyrada menim pikirimçe uly meselelerinden biri şol bir milletten ýa-da iki milletten ibaret bolmaýyşy. Köp ýurtlar iki millet, ýani köp gitse iki milletten nemede meydana gelýär. İki millet diýende de bir-birine has ters milletler hem de misal üçin aýdada Özbekistanyň içinde kimler var? Sany boýunça köp bolan Garaalpak var, özbekler var. Türkmenler hem var, ýöne sany az. Ýöne ikisi bir-birine gaty ýakynda, ýani diller hem ýakyn, özler hem türki millet. Bu nemede ýöne Awganistan düýünden başga Türkmen var, o beýlek tarapda Puştun var.
Aşağıda olsan Hazariler var. Bular birbirlerine tarih boyunca komşu olsalar ama o hem medeniyet taydan hem dil tarapdan yakın değil bular. Şonun için o iň uly nemelerem, problemalaram şol bolar. Onu doğru oturtmalı, gaty, üstün bir akıl gerek. Yani Owganistany sahana salmak için o Türkmenistanyň ka gerek akylyň o 3-4 essesi gerek. Şonun şo ýagdaýda Owganistany düzeldip o halka behbitli bir neme iş çıkarıp bolýar da. Indi şo var. Onsoňa ine Owganistandaky ildeşlerimiz üçin bir neme var da, gaty görýän taraplar var. Olam Türkmenistanyň şu soňky 30 ýylyň içinde ýöreden siýasatda, ýani Türkmenistan Owganistandaky türkmenlere garşy siýasat alyp bardy. Olam elbette halk alyp barany onu içindäki dönükler bolýar. Ine Owganistanyň içinde nädip işler ýoluna girmeýän bolsa, Türkmenistanyň içinde dem edil şonuň ýalak toparlar var, işleri ýoluna goýmaýarlar, ýöreýte. Ýola girjek işler hem öňünden bozup durýarlar. Indi şol ýakyn wagtda üýtgejek. Mesela Türkmenistan bundan soň öňküsi ýalak bolmaýar. Owganistandaky ildeşlerimize de bu uly habarymyz bolsun. Türkmenistanda hökümet üýtgeýär. Hökümet üýtgän wagtda diňe Owganistandaky türkmenler däl, dünýä türkmenlerine bolan siýasatam üýtgär. Yani birleşdirici bir siýasat alyp barar bundan soň. Sebäbi san beýleki milletlere göre az, ýöne hem bunuň üstesine de dağınık, yani dargapdyr dünýäniň her künjeginde. Yani Suriýa gidýän, Iraga gidýän o taýda da var. Eýranda var, Owganistanda var, Türkmenistanyň içinde var. Şonuň ýaly bir dargap o yerleşen bir ýagdaý var. Şo zatlary çözmeli, iň azyndan araça hökmünde ýakyn bolmasa da alyp barýan siýasaty we berýän sözleri bilen ýakynlygy bolmaly hökmän suratda. Başgaça da bolup bilmeýär. Halmyrada men şo zatlary aýtmak isledim. Galanam ine size giriş yapıp berdim. Men hemen giriş edip berdim tema. Sağ ol Kemine. Minnettar. Şol ýaly pikir edip bilşiňe. Gaty dogry zatlara aýdyp geçdim. Regiony esasanam şol Owganistanda çyňkun bolup geçip duran zatlar. İki devlet üçin behbitli. Men iki devlet diýen özümizinkini Türkmenistan bilen Owganistany alýan o beýlekleri de ören wajyp bar. Täjikistan bolsun, Özbegistan bolsun. Olar üçin wajypdyr. Ýöne biz üçin has wajyp. Her adam diýe öz agyran ýerini tutar diýe. Biz de öz agyran ýerimi tutýar, sana siýmiň aňyrsyny türkmen oglanmaz ýaşap otýar. Kimse asırlar boyu ýaşap otýar. Käbir bölegim soňra şol inqilab döwri bolşewik gelende şolara tabyn boljaklar, boyun eljekler diýip maly garasy bilen şol ilerik süýşüp giden adamlar bir bölegi ýanky gidip Irana sygyny bir bölegi gidip ana Owganistana sygyny. Şondan märim olar ýaşap otýar. Ondan öňem ýaşaýan nemeler. Ondan öňem ýaşaýar. O toprak aslında şol ýanky bir Türkmenlere değişildi yani. Doğru aýtsak. Isle İran tarapyndan, isle Owgan tarapyndan olur ata baba o taýda mazarlary ýatyr. Onu subutnama artykmaş gerekler olar ýemekler. Türkmen sahra diýip ýöne ýaraýdylar aýranmak. Men Owganistan bilen şeň tanışlygym 79-njy ýylyň dekabryna başlandy. Haçan şol Sowet gaşyny sürlüp ýanky Owganistana salmanyny, şonu Amynyň köşüne davet edilenini, şo günden bäri men devlet Owganistanyň içindäki bolýan harby we syýasy ýagdaýlar. Soňra 80-83-nji ýyllar aralygynda komandirovka gatnak kän işledim. Ýemedi esasanam şol Kırat ýani Kışyndan tarapyndan. Şo ýerde men yerli halk bilen hem kän doşdum. Olaň üçin esasan yerli halk bolsa ýan kaýgylanan ýerlerde esasan şol türkmenler, özbekler, täjikler ýaşap. Men puştunlar bilen doşdum diýsem, manna ýalan sözlerni ýöne
Öz milletlerimiz vekili bilen, öz Türkmenlerimiz bilen dostluğun soňra Hanjynyň nesillerinden bir kysana newerelerinden gelip salamlaşyp gitdiler. Garaz şol meselelerini şol ýurdun halkyň meselesini men içinden görüp gaýdanladım. Olaň derdini, agyrysyny bilýändim. O şol başda näme üçin şol ýaly narazylyk bolupdyr, näme üçin şol gapma garşy goýulupdyr, sen ýa-ni gaty dogry bellep geçdim. O wansa bütün bir milletin döwleti de ya hiç olmayan iki milletten ibaret devletlerdi. O taýda hersi men nip duran hersi bir dağı ya jülgani ile oturan gidip yatan milyonlap milletler var. Taýpa tire değil, milletler var o taýda. Oňam şol demirgazyk böyle esasan ine ýanky täjikler, özbekler, türkmenlerden ibaret. On aňyrýany bunu ora tarap gidip bersen aňyrsy onuň ol kazaryla bolýar, onuň aňyrsy puşturlar bolýar. Aňyrýan barp birikýän ýerlerin Pakistan var. Yani onun için şu bärki oturan ilat, yani täjik, özbek, türkmenler bir Sovet zamanına yani Tacikistan, Özbekistan, Türkmenistan'la gatnaşykda boldular. Yani şol SSR yıkılmaka şol 90-njy ýyllar men deputat saylanymda ilkinji bolup ýokary Sowetyň ýapyk sessiýasyna keserdip goýan mesele Serhedin aňyrsynaky. Türkmen dogurlamada ilkinji bolupdy. Şolara biz illen gelen kömek etmeli, elektrik stansiýalaryna bermeli, ýangyjydan üpçün etmeli, o başga da näme der waýs zatlary bolsa biz hökmen bermeli, şol dogurlamyz ejir çekip oturdy. Ine ýokary Sowetde eden çykyşlar bar, arhiw gallar sarap çykar hermes. Şondan soň Niýaz mejbur boldy onu etmeli. Etmezligem oňa mümkin näl, şol döwür şerti oň boýuna biz goýýardyk. Sebäp men elimde men şolun komandiri 22.400 sany owany gulluk edip gelen türkmen ýigidi bar. Şolun talapy bilen men şonun Niýazdan talap etdim şu wagtda. Edillem garynja gatma başlandy kömek edip başladylar. Ondan ol Tajikistan'a atyp oturan türkmen oğullarymız var, ýa-ni jylly köýler, bulardan çağalar getirip Türkmenistan'a wuzlarda muğda kolmaly edildi. Özbekistan'da ýa-ni kowşumlaryň oturarlar we Farap ýa-ni Farapdan aňyrda ýaşap oturan Bukhara oblastyna türkmenler. Hemmejin özüm gidip aýlanyp gelip şo arada ýöretde daklat edip ýapyk ýemede sessiýada ine şolar ýalmasak etmiş. Başlangıcı boldu, şolar kömek etme. Ýöne soň SSR ýykyldy boldy. Niýaz mene dodak çöwürip başlady. Näme sebäpden etdi? Men onçosun biljek gel sebäp Owganystanyň içem şu döwür bozulup başlandy. Onuň Najibullaň özü nähil karar kabul etdi. Türkmenlere üns berdim, bermedimi biljek gel. Onsoň Abdurraşid dostum bir gün görsem Niýaz bilen gortuklaşyp bir gün görsem Niýaz bilen ene bok kesişip ene ikisi bir-birine gyrjyn bok kesişip oturlar. Ene şu döwür ne 90-njy ýyllaryň siýasaty şeýle boldy. Şol 91-nji ýylda şol ýa-ni aňyrdan uruşturup il türkmen Serhet ýaka oturan türkmen bar, ýa-ni Taxtawazyň Serhetiň aňyryndan şolar bäri bosun bolup gelenne ine Niýaz şolar hemmejini ýygyna sürüp gowupdyr derýär. Bularym pahyrlar şo derýär arkyp bölen haýsy çağı aýal eftat garazgatyka. Şonu esdip görüp maňy gel bilsin dip şol döwür indi bu adyny tutsa bol. Hem ýa-ni Gurban Hanjanow dip ýaşulymyz bardy şo Taxtawazarda kalkoz başlyk hem şol parlamentde deputat. Şol oğlullaryň bir üstü bilen maňa habar ýetirdi, Murat gelsin şu zatlar bir öz gözü bilen görsün dip. Bu 91-nji ýylyň aprelinde bolan waka. Ine şonu heleýledi. Ilkinji gezek Niýaz ilerki Türkmen owany oğullarymyzyň garşysyna. Ine men görenim bilenim. Şondan soň onu men şo bilen bok kesişdim Niýaz bilen. Ne şonu birinji gezek men janyma kassedildi ýolda. Ine bolýan zatlar şo başlangıcı şondan masalan şoň üçin men Owganystanyň içindäki bolýan zatlary şu güne çelip bilip ýygyrlap geldim. Hakykatdan hem kemine bir gaty uly tragediýa. Ozal nähil bol. Ine aýdar ozal çarwa oturan türkmen bir bölegi aňyrda ýaşap otur, bir bölegi bärde ýaşap otur. Ýa-ni inkılap gelende bir baý garyp diýdiler, ýa-ni
dinar diýdir, dinsiz diýdir, bolşewik diýdir, menşewik diýdir, türkmeni bir-birine gırdyrdylar. Hedil edip gırdyrdylar. Soň inni şuun kugun bolýan ýagdaý näme? Ozal şuny baý garyp durmuş diýip bir-birini gırdyran bolsa milletleri. Özbekistanyny şoň ýaly boldy da, Täjikistanyny da, Enaýda. Hemme ýerde Orta Aziýada şular ýa gyrgynçylyk boldy. Şol 20-nji ýyllarda adamyz basmaçy boldy, watançy bolsa. Inni teredin şu tarih gaýtaranyp durdy. Inni buun kugun Türkmeni iki tarapdaky Türkmen Fiýmin aňyrsyny, bärsini bir-bire garşy oýalyp, Fiýmin aňyrsyny özbegi, bärsini özbegi ýa täze bir-bire garşy nämemişin biz dinler dälmişimiz, biz dini on çorak tutmayan ekenimiz Talibanyň talap edişi. Şoň inni dini dawan salýarlar şu milletlerin arasyna bir-biri bilen uruşdurmak üçin. Din sudatlary edin dip bursat berýär. Ya kim gelip ölçüye kimin nähil ananýarlyň adamyň anancı öz kalbyny bordy. Biri gelip üstünden şunu sen şey etmelik kelleňde taýyp döwüp otursa ondan ona o nähil din bolar. Yok, onun ýazat yok barur. Ene şuun kugun şo güne sallylar. Sebäp başy näme bolmasa paraga aýtdy da. Hemmejikdadyň başy ene şu bilimsizlikden, ilymsizlikden, ene jahilçilikden, cehaletden başlanýar. Olaram şol. Türkmenistanyň içem şol şumal 30 ýyl ber şo derejä getirdi. Şumal Gurbanyňly her biriňize ene lülkaly ural motor berjek ýa jugulu maşyn berjek gelin ene men glasym gowran diýdi. Gider adamda çörek tapma motor. O anlarsam şolar ýa. Näme üçin, näme sebäpdir? Şunça yüzlap medrese açylýar 20 ýylyň içinde. Owganistan tarapyny näme üçin şo taýda yüzlap mektep açylmady ýa universitet, institut açylmady. Şol ferhat ýaky oturan türkmen, özbek, täjik ogullary ýa-çagylar okar ýa. Dünýäwi bilim alar ýa. Ya bara beýleki musulman döwletlerde de dünýäwi bilime maglubaty, dini ykdykadyýetlerden berjaýady boty. Kim olary musulman dälip biljek? Ýöne men edişim ýaly etmesen onda sen kapyr diýmek o nähil bolýar. Ine şuny getirdiler adamlar ilymsy saklap hem aş saklap. Aşynyň aňy ýok. Ine ýurduň içem şol. Hany görüp otdyň. Ine şol ölüsün jaýlaryna da baş ucuna mazardaşyn goýmak bolan akdyny şoňa da kaýyl bolup otyra halkyň. Erti kaýyl bolmazmy? Ýene bir ondan beter karar çykar. Elbetde bolar. Täp olaň aňy ýokdur. Kemine. Ýöne şol Fiýmin aňyrsyna türkmenlemede ýüzden baýdy. Enne seredin. Sizem iki türkmen bolduňyzda bir-bire garşy duran. Biriňize ene ýaky Günorta Türkmenistanyň kana arada ol biziň ol türk doganymyz içinde jurnalist gidip alyp görkezdi, näçe seriýedi. Olar ellerini ýara galyp Talibanyň garşysyna görüşe biz de öz toprağymyzy goraýar. Biz hiç kimin üstüne sürünüp gidemizak. Yani ata-baba oturan yerimizi goruyor. Şutak hiç kim gelmesin, şu toprak bilinki. Ne isteyen olsak şu hilem dolanır ya. Hükümede näme pas dölemel bolsa biz berýär. Dalın zat bilen işimiz bolmasın. Inni Talibanyň tarapyna ýa-ki düňkü videorolukda türkmenli. Akly ýaragly hemmesi gelip öz türkmen bilen özleri uruşmaly. Kime gerek beýle? Kim utýaş taýdy? İki Türkmen uruştur. Kim utdiya? Ine şu soru hemmäňi de Fiýmin aňyrsyna dogurlar. Bir oýlanyň seredin. Siz kimi atmaly ýa kimi öldürmeli? Öz doganyňyz dälmi? Ine 17-nji ýyldan başlap ta 53-nji ýyla çelişeýdi Türkmenistanyny gyrdylar. Şäňmi? Ýaňy agyzlanyp başlan milleti, ýaňy ýokadyk bir gatlyk emele geldi, ilmli bilimli dip. Onu da şol SSR ýykylyndan soň niýatçylyk hemmesini ýatyryp ine ilımsız bilimsiz dilsiz ağızsız edip koydu adamı. Bir düşüncek bolun, bir azıcık bir şulatlardan netice çıkarın, vatandaşlar, yurdun içine akılarım, daşın akılarım. İçine akılarım, yüzlenecek bolyan şu yerde. Ay, olur Oğan, bizim işimiz yok, olur İran, biz bile nemesi var umum. Şolar mecbur olup çıkıp gitti köpesi. Köpesi ne bol atababı oturan yeri biz çarva yaşap veren Türkmene. Nirde ot su var bolsa, jülge var bolsa, dere var bolsa, ne şu taatı ne kowşumlaryň ýaşap beren millete aslymyz bizim. 8 asır bäri. Onun öňkü döwletler bolupdyr o Türkmenler. Ýöne döwletsiz ýaşar 8 asyrmyzda ine göç bolup beren şarwa millet täbir. Hana Stavropoldan çykdy bir çeti. Hawa
indi näme bugün kununny bizni şol gapdalan seredip oturmalymy? Taliban onu öýdidi, Taliban beýdi. Olar özüni mahsus zady edibersinler. Ýöne bizim ynanýan dinimizi, olar ýa zenarlarymyzy alyp ol yüz kesbini yapıp elini ayağını böýmedip o dört burça gawa oturan türkmen ýok. Ba bolsa aýdyň maňa bolupmy şu ata-baba şeýle. Men gören eşden yerim ýok. Yoksa menen bir Kur'an okan başgalan öýünde dogan çağı, goňşy bar, golum bar, dost bar, ýar bar, goňşy golum milletimiz bar. Şu zatlar kim aýdyp biljek türkmen şeýdip öz maşgalasyny duglaga bak goýdy. Onsoň o çağılar ol zenanyň önünden çağı nereden bilimli ilimli bolsa erkek göbekmesine çel. Eger eje oňa terbiýe bermese, eje oňa başlanýyş ilim bermese, nereden öwrensin? Bu mal 20-20 asır. Dünya nira gitti, nira yetti. Her 3 ýyldan, 2 ýyldan hana üýtläp dura. Şugun çok täze aldım diýen mobilni telefonun ene 3 aýdan näme köni bol, täze çıkıpdy. Bu çağılymyz suda ılımları dünya ılım öwretmejek bolsa, onu bir ähli milletden izinli aýak tozy bolup dağlarsa soňum ýitip gider. Gaty dogry belledin ýa sen kemine. Ol döwletlere, beýik döwletlermi, goňşy döwletlermi tapawdy ýok. Şol Owganystanyň içindäki ýanky yer asty baýlyklar bulary rahat ýatyran, ýanky 10 trillion dollarlyk baýlyk. Olar diňe barlanyp görler. Ýene barlanmadygy näçe? Türkmenistanyň şondan biraz ýokardy. Milletem hiç da. Ine bulara dinde toprak gerek, toprağın aşağına ine baýlyk gerek. Halk gerek bolsa onu näme üçin lellim Türkiýedäki milleti izin alanak, yani olara stadede hizmet edenak ýurdun içindäkilerine çel. Ana şu habar geldi. Kızlar battı diýen, kızlar battı. Şol goňşy gargara etrabyny, gazyncyk etrabyny, Nebitdag etrabyny, ay garaz hiç yer goňşy o bolan hiç ýerine de çykmak bolana, olardan hiç kim gelmek bolana. Ine millet gabak goýup durdy. Ölseňiz, ölüm näme bolsa şol bolsun. Ondan şol adam ya şol hökümet bize wah edermi? Yok. Denden doğru bellek etme. Biz bärde şol täze Türkmenistanyny guramazdan soňra elbetde hemme kömegi elimizden gelen ilkinci nowatda bärki Türkmenistanyny da keldir. Şol bir wagtyň özünde dastowry dünýä pytrak giden türkmenler içinden öz ata watanyny dolanyp gelip ak ýörekden işlejek bar bolsa gelip okadyp işletme mümkinçiligimiz var. Millet hökmüne köpelik gitmeli. Yok, olar yerine kömek etmeli. Orada mümkinçiligimize göre hökmen kömek etmeli bu. Ne için? Yok. Borcumuz. Bir düzgünen bara bir yankı dolu çöröklük atmaz. Önem için etmeliler. Ben de şuna içecek bolum kemin. Halmyrada bir ýatdan çıkarılan bir söz vardı. O öňkü köyneleriň aýdýany. O dünýäde iki millet var diýe, biri türkmen diýe, beýleksem türkmen däller diýip aýdýardy. Yani şu söz ýatdan çıkan söz bu. Esasen hem Türkmenistanyň içinde has köp ýatdan çıkarılan. Yani şu söz hemmekime doğru karar vermegine näme bolmaly? O sebäp bolmaly. Menim pikirimçe. Başka zatlar näme edip bolmaýar yani ýagdaýa. Şon ýaly Halmyrada onda ýuwaş şu taýda gyska näme berdikde yani aýdylmaly zatlar aýtdyk. Ýöne birçe zat ýadymdan çykypdyr aýtmak. Men seredip ýerler otynlar watandaşlar. Ine Owganystanyny ýanky şumal hökümet çalışdy. Kemiňe aýdyşýar bir aý boldy. Ine bular aýdýar bir täze hökümet düzjek diýdi indi. So bizim döziýanymyz öňünden görüp o has bähbetli soňundan baryp düzjek bolsaň hiç zat başa baranakda. Olar inni düzjek. Mis şol düzüljüň içinde de hemme milletin adı vardı Türkmen geçen ad. Näme üçin? Ýene de kemsedildi. Näme üçin bular panşira ýa bäşira gözlük wagtylar. Ay o taýda ozurlan bäri bular ýanky bir geologlar gazyp aktaryp çykaran ýemesi var, almazlar var ýanky birleýän. Şoň üçin gerek o jülge. O taýda içinden adam ala dedilip o jülge çykyjym edilen. Şo jülgedäki ine yer astyna ýatan baýlyklar var. Şo gerek. Onun yarısını aksan bakanı ne diye ula adamlar diye. Yani
Näme Göknar ekke, näme ya ekilmeyen yeri var mı o Afganistan'ın Göknar? Hemme yerde de ekilýär. Mawa. Ene? Şuňa ýagdy. Hawa soňam Halmurada şu Türkmenler birinji nemede ulanýarmyşlar Talibana goşulan Türkmenleri. Birinji hatarda ulanýar. O ölen ölýär, galan galýar, soň esasy nemenam oljanam şol Talibanlar ýokarsyndakylar iýýärmiş ine. Bunu içindäki Owganistanyň içindäki o ildeşlerimiz, doganlarymız habar berýär. Gaty gynandyrjy ine şu zady görmeli, ýalňyşmal däl Taliban. Owganistany bir çözgüt däldir. Bunu bilmeli. Taliban entek doğulu öz güýjüne ýetse, etjegine diýär şu wagt güýç bolmanlygy üçin başga ýurtlar onu tanamagy üçin, ýani döwlet hökmünde ýa-da neme hökmünde tanamagy üçin yumşak neme diýär. Ýoksa onun içiniň guruluşy ýalňyş birinciden. İçiniň guruluşy ýalňyş bolan bir zatdan o dogry bir netije bermegine garaşmaly däl. Düýünden ýalňyş bolýar, bir umyt, ýalňyş ýere umyt bağlamaly däl. Umytlanmaly däl ýalňyş bir ýerden. Ýöne men pikir edýän, öz pikirim ol ýöne olan boýunyna biz öz pikirimizi dakyp bilemdi. Ýöne öz görýän zadymyz, meselem çözgüde näde diýilen sonra bolajak da, aýtdyňyz, diýdiňiz o Türkmenler ýa özbekler ýa täjikler ýa puştullar ýa belutlar hazırlar. Meselem çözgüde näde şular ýagdaýda federativ ýa-da konfederativ diýilen döwlet bolsa, has amatly, has bähbitli boljak. Şonun ine bir öz boluşly görnüşdi, ana Ahmet Masud teklif edip oturdu. Bize diye täze gurulacak hökümetden 33 yer vermeli, orun vermeli parlamentde. Özümüze avtonom bir zat vermeli ya da özümüz dolandırır ya. Yine avtonom olmasa da hiç olmayan onu beylekiler bilen den tutulacak bolsa onu federativ devlet ya konfederativ etildi. Onu o taýda parahatçılık bolma mümkinçiligi bar. Yani bir milleti lükkolüğüne kırıp on territoriyasyny alanyň bilen o taýda soň ýetişjek ýaşlar ya gelecekde jykkylap duran bomba o ýaryljagy görünüp durar. Şoň üçin men görýän zatlarym şol, olar näme görýär Talibanlar, olar bilen işim ýok, men göremek, bilemek, ya bizden maslahat soranaklar. Ýöne bizim öz görýän zatym meselem çözülür, şular ýal çözülse, onda demek bizim serket ýakalamyz parahat durmuşda ýaşaýar. Belki wagtyň geçmegi bilen onsoň ýene de ýollar açylar, serketler açylar, adamlar beýrek bilen gatnaşyp başlar. Dogan arnaş tiýim aňyrsandaky bärik geler, bärinak aňryk bar, sowda satly işleri bol. Ine ol bolur, düzeler ýöne. Şuň kun edişler ýa diňe biz dolandyrmaly. Ine oň üçin de dolandyrjak hökümetiň içinde de türkmene ýok ýa. Adı tutulmadı, men eşitdim. Hemme milletler azap otuy, Türkmen ýok. Türkmen az mı Owganistanyň içinde? Pesenden 2-3 milyon Türkmen bar. Ine olaryň bir bölege, ýa-ki Günorta Türkistanyň tarapynda, beýleki bir bölegem hana ýa-ki medreseden çykarlar. Talibanyň tarapynda. Indi gidin de iki dogan bir-birini gyrmaly ýa-da. Soňra özbekiň garşysyna türkmen goýarlar, täjiň garşysyna goýarlar. O taýda uruşyň bir böle onuň bärdäki oturan döwletleriň arasynda da näme üçin siziň tile bizinkini gyryp gördük. Bular bilen bir-biriniň üstüne mewjap urarlar. Ahyrdan şeýdi. Ulu uruşyň oda tutaşar. Watandaşlar tutatları birazajyk ünsür. Şonu aýtjak boldy. Ýalňyşmal däl. Bu zatları gaty çoňur pikirlenip owa istişare etmeli. Ona gerek bolsa, owa biz bilen gerek bolsa öz aralarında. Yani biz şonu hazır birinji adymy ine biz owa ätdik. O düşünseler Owganistandaky doganlarymız. Dünýäli. Elbidem olan arkasında o barada hep gurrunum yok. Sovet zamanında da şeyledik. Yankı Niyasyň döwründe de şuň kunum lellimiň döwründe de tiýimiň aňyrsyny oturan isle oğanymyz bolsun, isle yankı Eýranly Türkmenler hiç dinden biz ýüze guran ýerimiz ýok. Ya şolaň problemasyny aýtman oturduk, mana kalyrlar azatlyk radiosyny. Orlarça belki yüzlerce gepleşikler bollar bu arada. Ya şu adamlar var, ya şu milletler var.
Onda şu taýda boldy da ýaly. Borine. Valya. Almyrada ağzınıza sağlık, ildeşler. Size de sağ olun dinleýänimiz üçin. Sağ ol, senem çağıram için hakykatdan uzaktan erkime söhbetleş bolman. Ýagdaý görärä habarlaşar durar. Watandaşlar sizden sağ olun. Hemmäňiziň öýüňize sağlyk. Ýagşy umytda dilerim.